tepkişten çygyp kelatyp Hudaý Erbaka janynda bolan oşondo jalpy Kırgyzga şu bir jakşylyk bolsa eken, şu önerimdi jalpy elge arnadym, şu elge gut düşdi eken dep gelatkanda da şu çykyp baratkanda da tilek kıldym ele. Anan şu jam menen kar menen şu elge jakşylyk gelsin dep tilep atabыз, oşonuň bary omak bolup gelse eken elge. Şu jerde bir kan tögülbese eken, ondan ary bayağı ösüp öne bolsa eken, elibizdiň başı birikse eken, bayağı uğur koktu bolup çağışıp, ana bizden kan çygyş gerek, biýakdan çygyş gerek debey, jalpy böyle Kırgyzdyň tündüginiň astynda bayragyny götere turgan, tuw başlap jol başlaý turgan bir jakşy bilimdi jaşlar gelse eken degen niyet menen. Anan Hudaý buyursa şol sizler de aýtyp atasyzlar, eldiň batasy, eldiň demi, eldiň bergen kuwaty menen oşonu aýtdyk go diýim. Anan oşol kabul bolsun şu bir sizler de aýtyp atpaýsyzlar, elge bir omak bolsun dep oşonuň bary soňundan jalgasyn. Murda güni o rezidensiýada bir Kazakdyň Kyrgyzdyň начальниги gelipdir. Ana manas aýtyp ber resimde geldi. Ana barsam ben aýtyp ana çykyp ketdim. Ana algyş aýtdyr, dik algorça aýdyp geldi. Endi şu Kırgızstanda AKK жаңылыктар ne жаңылыk bar desem, düýne yüzüne şu bir bala manas aýtypdyr gelmeske. Anan oşol 14 saatdan aşyk degi tınbay manas aýtgan eken, suw içpey, şu жаңылыk bolup atgan eken. Oşol jigitden gelip üç jerde manas aýtyp atgan men üçin çoň tölük boldu, muny kütkön meselem dep örüm kılgan eken da ben çykyp ketken. Anan uşul çynda ele bu elibizge elibizdiň kim ekenin, bayırkı bir manasçılarыбыз kanday bolgonun, oşol endi anday boluş mümkün emes birok oşol jolduň dagıda bolsa saktap kalganyn, dagazalaganga, tagtaganga aýtkanга hareket kıldyk. Bu eldiň gutlukdosu oşo kabul bolsun. Anan eldiki başka bolat eken, birok tuğandyk başka bolat eken. Antkene barybızdan bir ata bir eneden taragamyz. Şol saýak atabızda arbakty kişi bolgan eken. Bayağı bizge jetken sanjyra boýunça negisi tagaýdyn tondu bolasy dep kelген. Anan bolsa bolgondur, birok janagy tagaýdyn batasy çukkan dep aýtylat emesmi? Saýakdyn ele oşon üçin köp dep. Anan saýak atabız oşo batyr kişi bolgan eken. Tagay atabızdyň biligini alyp kalgan dep aýtat. Oşo tuğusun götürüp. Anan bu kişi oşol tamaşa oyun içinde retinde aýtyp boldy negisi. O saýakdan köp batyrlar da çykkan, geniler de çykkan. Misal üçin hazırkı bizge jetken manasçılaryň negizgi Alyk Osmanowyň aýtgany bar da, Sagynbaýdyň manasy bolganda başga manasçılaryň manasy mınçalyk tasirlenmek emes dep. Başgalardykyny okup turup Sagynbaýda okusaň 4-nji gabat. 4-nji gabatdan 1-nji gabat ýygy düşüp kalganda bolasyn deyip de. Sagynbaýdyky uşunday güçlü, bütün Türkmes, bütün düýne yüzünde bunday sattar, yerden atalışlar şu Orta Aziýa boýunça 500'den aşyk yer suatlar oşol kişinin atalyşy boýunça kança giyim, kança attın atı, kança kişinin atı, kança yer suunun atalyşy ömür bar saltdyn artdy aýtkan. Bu çynda öyle bolýa, çynda öyle geniň kişi bolgan eken. Demek oşol kişileriň hasiýetleri, arbaklary goldap tursun. Sizlerge rahmat. Çynda öyle men aýabay kuwançdam. Çyn niýetimde, çyn jüregimden antkeni o jerde mına atdy başdy Kırgyzdyň elinde töwesi görüngen agalar hasiýetli kişiler turaslar. Anan oşondoy sizleri de kişilerin şunday syýlap atgan men üçin çoň syýmyk. Men elemes, men oşol ötüp ketgen atam da syýmykdan alsa gerek. Çoň atam da syýmykdan alsa gerek. Oşol başyp taýjyňdan rahmat daýym saýak atabızdyň tukumy üzülbesin, Kırgız atabızdyň tukumy üzülbesin, jalpy Kırgızdyň tukumy üzülbesin. Şu Alatonyň boýnunda
kasiyet bolup moýnunda oýnap gülüp şu жерden kança doğru ötse de kança gün geçse de şu жерden kırgız balası ajırabasın. Şonun içinde sizlerden de bizlerden de okum tukumlarыбыз üzülbey el menen goşo önüp össün. Barıňyzlarga rahatçylyk aýtam. Tukumlar ösüp önüp oşo Manas atabızyň kasiyeti boldu. Jaratkan jary bolup, kıdırjyly bolup, janatan berende degen ata arbaktaryny aýtyp atasыздар. Kasiyetli kişiler bolgon. Geýesinin sözünde bolgon, geýesinin gözünde bolgon, geýesinin bileginde bolgon, geýesinin tileginde bolgon, geýesinin jüreginde bolgon, geýesinin bıyığında bolgon, geletkan ulugunda bolgon degендей ошондой kasiyetli kişiler ötken. Aldy artyn boljogon, eldiň gamyny oýlogon, geçen batyrlar, asyllar ötken eken, owliýalar ötken eken. Kuyruşuk atabız öňdü. Sadyr atabız öňdü. Akeler ötken eken, datkalar ötken eken, medet datka öňdü. Ne degen geremet kişiler bolgan. Alardyň jürgen jeri guwanyş bolup, aýtylgan sözü ulamyş bolup, kийинкилерге sabak bolup, aýta berse sanat bolup, kançalyk aýtsa genen girgen sayın tarık bolup, taşka tamga baskanday bulup, andan beri arbakty kişiler de kança su aktı, kança günler öttü, kança yıllar öttü birok asıl kişilerden arbaga tirүү kişiler de aty unup bolbogon, jürgen jeri kasiyet bolgon arbaga tirүү dep bolýan ошондой atalarыбыз ötken eken ошолордун baary kayra bu sanjyra menen jandanyp, kayra bir sanjyra menen aýtılıp, bunun baary jön jerden emes. Biz oşo tegibizge kayrılganda gana özübüzdün özögübüzdü tanıyız, özübüzdün kim ekenimizni bilebiz. Anan oşol ruhani düýneniň başynda Manas atabız turat eken. Manas atabız emi kiçine bolsa da epkin menen juguşdy bolup kalan eken. Birinçisi kan arkuly, ekinçisi jan arkuly. Anan oşol uluu joldu eldir seldir bolsa da aýtyp, az-maz bolsa da götürüp kelatabız. Anan oşol kiçinekey ulak bolsa da çoň daýraday kuwatlap goýgonubuzlarga kuwanyçymda çekçek bolup, özümdün terime özüm batpay turgan rahmat oşol sizlerden tukumumuzdan tu başlap jol başlagan eldiň gamyny oýlogon, eldiň jakşylygyny boljogon, namyska jaraý turgan eller, şerler de üzülbesin, daim gaýakda bolbosun. Şo sizler de eldiň syýmykly kişilersizler. Antkeni ilgeri sanjyraçylar bu Kırgızdın oz eki tarafın taşka tamga baskanda birok gökürökte saktap kelgen ilgeri sanjyra aýtarda tay soýoo, koy soýoo, oşo kolgo kanyn malyp, kanga golun malyp turganyň oşol men tuura emes aýtsam, eger burmalap aýtsam, meni tukumuma emes jalgyz başyma görünsün dep anan aýtgan eken da. Bu sanjyra degen bu bütün arbaktardy gozgoý turgan, jereleriň gozgoý turgan, kasiyetlerdi gozgoý turgan bu jönököy nerse emes. Bu жазылбаган tarık. Tigi babalarыбыздын oşo arbaga oygonup, tolgonup, koşo sürönçü bolup koştoy turgan nerse. Oşon üçin sizler de bayağı jön emes, çişanalı kişilersizler. Ana sizlerin jön kişi sanjyraçy bolup ötdi. Kuýmagulak, akmagulak dep ötmesmi? Kuýmagulaklyk menen dilinde möýlü bar, gözünde söýlü bar kişiler aýtyp kelgen eken. Any da aýtgan kişi aýtgan. Al dagy sanjyrada kongoň kişi bolgon. Ошондой тарыхыбызды, санжырабызды, баягы наркыбызды сиздер сактап келатасыздар, айтып келатасыздар. Чындап эле бул азыр биздин ааламдашы доорубузда өтө керек нерсе. Анткени биз азыр көрүп атабыз да жаштарды каяка баратканын, кандай болуп баратканын, сөзү унут болуп, өздөрү курут болуп бараткан. Айтсаң, оңачсаң тетир түшүнгөн, же болбосо башкага жабыштыра койгон жаштарыбыз көп. Алар билбейт
bilgisi gelip bирок bilbeyt. Bildiriş üçün şo sizlerde aksakaldarыбыз, köp sakaldarыбız şo narkı menen, barkı menen şol tuu bolup tigi döbөгө çogultup alып senin atan mындай эле, sen atan уулусуң деп айта турган сиздерсиздер. Анткени саяктын эле санжырасы эмес, бүтүн кыргыздын санжырасын айтып келатасыздар. Кандай касиеттерди козгоп айтасыздар. Бул ар бир кыргыздын баласынын канында бар нерсе, жадында бар нерсе. Муну жүрөккө жеткире алса, кан ойгото турган сиздерсиздер. Ошондо кан ойгонгондо кыргыз өзүн өзү сактап калат, өзөгүндө айрылганда сактап калат. Дайым колуңар дарт көрбөсүн, аман эсен болуңуздар, каякта болбосун, жолуңар шыдыр, жолдошуңар кыдыр болсун. Каякта болбосун, укум-тукумуңар үзүлбөсүн, ошо зоолуңар бийик болуп, көптүн арасында, көздүн арасында аман эсен жүрүңүздөр. Ошо алыстан ат арытып, жол карытып келгенде Актала жерине Токоногон баш болгон Токтобул жеринен келип атат. Касиеттүү Кененбай болчусун актар келип атат. Көл жергесинен келип атат. Чүйдөн бүтүн эле ошо ар кайсы жерден ат арытып, жол карытып келип атасыздар. Дагы бир жолу баш ийип таажым кылам. Манас атабыздын колдоосу болсун, жараткандын коргоосу болсун. Ошол ушундай айтарга сөз таппай ушундай ыраазы болуп атам. Рахмат. Ошо алыстан көл жеринен, ар кайсы жерден баарыңыздарга рахмат. Баарыңыздарга баш ийип таажым кылам. Башыңардан дөөлөтүңөр, сөзүңөрдөн сөйлөтүңөр өтпесин. Кыдырчылуу болуп жүрсүн. Рахмат баарыңыздарга. Doko 2 minut söylesen 14 minut oldu. 12 minut oldu.